Owalky jelese Molla Begmuhammet Allanazaryň hakynda açyklama. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki gönýaýlym live jeleselerde muhtelif musulman doganlarym menden şol Molla Begmuhammet Allanazaryň hakynda soradylar. Ki aýa şonuň alyp barýan düzgüni dogrymy ýa egrimi diýip. Ozam men hop şu Hudaýyň bendesi beren inçe ýyl bäri hulasa şi fezaýy mejazy internetiň üsti bilen wideolary bilen berýän gürrüňleri bilen tanyşlygym bar. Tanyşlygym bolmaklyk bilen biz o bilen berýän gürrüňleri bilen hiç bir işimiz-de bolmasa boljak. Eger özüni Henefi mezhep diýip il arasynda bir tanytmadyk bolsa. Emma ýok özüne men Henefi mezhep diýip aýtýar we gynansak-da hem etigatda hem inçeme bir lommaý amallar bar, şol amallarda Henefi mezhepden dogry tahkygy bolmadygy derekli, dogry okymadygy derekli şu suratynda milletiň arasynda özüniň düşünjesine garşy duran adamlara dogruja bedgatçy diýip ýüzlenýär. Hanyňky şoň şyýaňky inşallah öwde men ýekan-ýekan aýtýan gürrüňlerini bölek-bölek öz gürrüňlerini getirip aýdyp inşallah taala delil bilen orta oklar, şoň şol henefi mezhepde ýok diýip öz garşysyndaky duran adama bedgatçy diýip ýüzlenmekliginde Henefi mezhebiň muhtelif kitaplarynda aça-aça delil geligini. Geçenki gönýaýlym laýwlarda-da men şu suratynda bir umumy suratynda şeýle-şeýle diýip açykladym. Inälekem, inälekem ýene-de şol gönýaýlymda, ýagny şu gün TikTokda bir şo bende hakynda sorag boldy. Külli suratynda şoň aýtýan gürrüňlerini men aýdyp berdim, şeýle-şeýle ştalarda ýalňyşýar diýip. Malata nesip etse indiki jeleselerde şoň öz bölek gürrüňlerini getirip inşallah taala men marahym siz musulman doganlamy ýani gyzawata çagyrmak bolýar. Hakykatdan men bendäki hiç bir ýamanlygym ýok. Ýürek sözümi inäle kem eşitjek gürrüňizde gönýaýlymyň marahym tik tokyň gönýaýlymynda laýwynda aýdyp berdim. Onam şu mowzuny ki ýani men seň hakynda açyklamaly bolýan diýip-de bar özüne-de aýtdym diýip. Om o-da bir hulasa men-de seň hakynda aýtjak zatlarym bar men aýdyber meň hakynda aýtjak zadyň bolsa aýdyber meň gürrüňim ýok diýdi. Men Henefi mezhebiň mu'teber fykhynda bir zat gelen bolsam men haýsy bir gürrüň beren bolsam o-da eger Henefi mezhebiň fykhyna ters bolsa men kefimi öwrüp alyp-da özüm şoň hakynda açyklama bermeklik meň boýnuma. Men oň hakynda hiç bir çekilijim ýok. Şeýle bir iddiam-da ýok ki, meň hemme aýdan zatlarym dos-dogruja dogrudyr diýip. Eden tahkygymy etdim. Başardygym görä dogryny tapmaklygy alada etdim. Şu wagta çenli üç-dört ýerde ýalňyşym-da çykdy. Şo ýalňyşan çykan ýerimde-de öwrüläp diýen başlanda men gürrüň berdim, men şaý ýalňyşdym diýip. Ýene-de şo suratynda. Gürrüňi beter uzaklaşdyryp durmaýyn. Ine-de şu günki şol gün ýaýlym Jeleseý live TikTokdaky bolan gürrüňi siziň inşallah men musulman doganlarymyzyň görmekligiňizi isleýän. Indiki jelesede inşallah nesip bolsa şu Hudaýyň bendesiniň öz bölek-bölek gürrüňlerini getiripde Henefi mezhep boýunça şonuň ýalňyş ýalygyny inşallah men sabyt edeýin. Özi bilen açylyşaňda bolýady, bolmaýadymy, internet fezaý-mezaý çekmeseň bu gürrüňde-de şol Gönýaýlymyň jelesesini aýdyp berdim. Inşallah bilelikde şony diňläň we doga edeliň inşallah taala. 195-nji jelese sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Hop musulman doganym sen awalky soragyň näme boldy bir okap berýäň aşadan. Şu Begmuhammet barada sorapdylardan aşakda Begmuhammet Allanazar diýip biri wagyz edýär-ä şoňa nähili garaýaňyz kabul edýäňizmi? Awalky sorag Begmuhammet Allanazaryň hakynda. Molla Begmuhammet Allanazar ýa Ahun Begmuhammet Allanazar men ahun bolanlygyny ýa bolmadygyny haýbat aňyrsy ýetik bolmansam bihormatçylyk bolmawersin. Bendäniň türkmen il arasynda Bir Alla sygynmaklygyň hakynda çeken zähmetine taý ýok. Bedgatlary tanatmaly bolsa, sünnetleri tanatmaly bolsa, Şoňa meňzeş türkmen il arasyndaky bozgunçylyklaň şerigata tersligini açyklap bermeli bolsa öz nowunda taýsyz adam, çyndan zähmet çeken adam, zähmet-de çekip beren adam. Ýöne gynansak-da ol düzgüninde umumy suratynda Kuran sünnet, Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip aýtýar. Kuran biziň başymyzyň täji, O sünnet-de biziň gözümiziň nury. Oň hiç bir haklygyna gürrüň ýok. Ýöne biz türkmen milleti, türkmen milleti bitin meň bilşimden henefi mezhep. Türkmen millete Kurandan-da aýdyp ber, hadysdan-da aýdyp ber, Kurandan mufessirleň aýdyşyna görä, Hadysdan, muhaddisleň aýdyşyna görä, ýöne asyl soňram şony henefi mezhebiň fykyndan eger fykhy mesele bolsa, şondan açyklap bermeklik gerekki, kefiň soňy şo. Emma gynansak-da, Begmuhammet Allanazar şu ugurda, ýagny ugry Kuran-sünnet diýip mezhebiň içindäki bar fetwaga daýanmaýar, Mezhepdäki inçeme bag gürrüňleri habary bolmadygy dereklidir, bilip etýändir diýip başarjakýa men bennä ýüreginden habarym ýok. Ba, ýani ýalňyş aýtýar millete. Hamana biz akyda taýdan şo eş'eri maturidi biz biz henefi mezhep maturidini hak bilýäs. Hakyky şoň düzgüniň muwafagaty bilen bütin ähli sünnet henefi mezhep maturidi akydada Hiç onda bir gürrüň ýok diýip etigadymyz bar. Emma şular öz düzgüninde oň dogrusyna dogry diýýär, egrisine egri diýýär diýip şol maturidi akydada şolaň gabul etmeýän zatlary bar. Oňa taýdan men henefi diýmekligi bir tarapdan beýtmekligi dogry däl. Ýalňyş. Şuň hakynda dogry tahkyk etmänsiň ýalňyşýaň. Şol ol okan ýeri ussatlar kim nä forum näjre men nirde okyp nirden barahym haýsy ojagyň ylmyndan suw içipdir habarym ýok ýöne daýanýan adamlary şeýh Fowzandyr ýene bir zatdyr şi mezhep gerekýä diýip duran adamlaň ýa mezhep hetmin bir mezhepde durmaly dä diýen adamlaň syrygyndaky özlerini selefi diýýärler. Oşo ugurda-da akyda gezek galsa Allah tebarek we taalaga biz imanymyz bar, barlygyna, Hudaý Tagalaň mekany ýok, mowjudun, Hudaý Tagala biz bar diýýäs, mekany ýok diýýäs. We bula-da şo Hudaý Tagala jihet berýärler, Hudaý Tagala depede, ýokarda diýip. Halinki Hanefi mezhep boýunça akyda kitap bar. Elbetde akydada dört mezhep bir, ýöne akyda kitap bar. Allama Tahawi rahmetullahi aleý, Ymam Tahawi rahmetullahi aleý ol Haýrul Kurunyň adamsy. Şonda Ymam Maturidi-de Haýrul Kurunyň adamsy. Ymam Eşeri-de Maturidi-de, Ymam Eşeri-de Haýrul Kurunyň adamsy. Ozam şol Ymam Tahawyň öz Agyda kitaby ine şu ýeňsämde dur iki jilt. Şonda Allah Tagala hakynda aýdanda La tahwihi jihatus sit diýýär. Allahda jihet ýok, Hudaý meň sagymda, meň solumda, meň öňümde, meň ardymda, depämde diýen gürrüň ýok diýipdir. Hudaý Tagala jihetden arassa. Emma bular öz düzgünine görä şol o ýokarda hemme zat öň gögde, gögde diýende bir jihet-de şi. Gögüň bir jihet, sag bir jihet. Şol aýtýan zady ähli sünnet we jemaatyň düzgünine görä däl. Onda bärik çyzykgahada sopçylygyň gürrüňi. Sopçylykda gawy teleke bar, kazyçylykda-da gawy teleke adamlar bar, ahunçylykda-da gawy teleke adamlar bar, dükderçilikde-de gawy teleke adamlar bar. Her bir jemaatda bar zat. Onuň bi öz duýgusyna görä hanefi mezhepden çüňňül okymadygy derekli, ol aňyrdaky sopçylygy men kabul etýän diýýär, ymam ýaňky Baýezit bagyşlaýan Baýezitden atyp synag ol Jüneýdi Bagdady bolsun, Mowlana Rumy bolsun, şo suratda Abdulkadyr Jilany bolsun, şolardan at çekip şolar hak sopy diýip aýtýa ýöne ortada beýet etmeklik şu suratynda bolsa gol berip pirlere gol bermeklik bi hemmejekden bedgaty diýip aýtýa. Hop şol at tutýan adamlary-da inşallah men delil bilen soraň aýtyp beren gürrüňimi Mowlana Abdulkadyr Jilany bolsun, Şo surda bar ahym. Mulata Jenati Rumy bolsun, şola-da öz wagtynda beýet edipdirler, beýet-de alypdyrlar, gol hem beripdirler, gol hem alypdyrlar. Onam muň şi sopçynyň hakynda menem kabul etýän. Sopçylykda kän sopçylyk ady bilen bozgunçylyk edip berenler kän, gygyryşyp böküşip berenler kän, öwülýalar çagyrma diýip beren kän, bedgatlary ýördüp beren kän, rabete bir zat diýip ýok zatlary orta getirip Milleti ýok bir duýga salyp berdiler kän menem kabul etýän. Emma Begmuhammet Allanazar Hanefi mezhepde dogry okymadygy derekli şu zady inkar edip, gynansakda külli sopçylyk ondan bärsi beýat diýen zat pygambere has, holafa has, bärde beýgat diýen zat ýok. Bu bärdäki sopçylygynda hiç içinde bir arassaçylyk bar diýen gürrüňi aýtmany, gürrüň bir gapdala ýykylgy. Hany eken Reddul Muhtar meň ýanymda dur. Onki jilt şo, şu onki jildiň awalky mukaddemesinde, awalky jildiň şu mukaddemesi, şonda, ýagny gol bermeklige gezek galsa, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň gol berenligini aýdypdyr. Bu men hanefi mezhep, sen-e Begmuhammet molla ýa ahun Allah nazary ke sen hanefi mezhep bolsaň, näme diýip hanefi mezhebiň daýanýan kitabyndaky sogapçylygyň hakynda gelip dur şony inkar etmeli. Şy ýene-de bir ýalňyşyň biri. We şoňa meňzeş şyň manasyn şu forum bir aýtjak bolýan çeken zähmetine meniň inkarym ýok. Dilewarlygyny inkarym ýok. Türkmen ile köp zatlar açyklap berenini inkarym ýok. Ýöne mezhep boýunça bir belli-belli gürrüňler bar, hem etigatda, hem amalda, şony bilmez ýerden mana hem inkar etýär. Bu bir ýerde şoň tarawaň sekiz rekat okysaň bolýamy ýa bolmaýamy, tarawa 20 rekat diýip gürrüň berýär özi. Yzyndan gürrüňi, aý sekiz rekat okysaň bolýar diýip, bolmaýan zady hanefi mezhepde Bolýa edip goýýar. Ýani o-da şu Hudaýyň bendesi, men muň din söýerligine, dine jan ýandyrýanlygyna, türkmen dile ýüregi awuýanlygyna, zähmet çekýänligine inkarym ýok. Ýöne şu mezhepdäki bar zat, indi tarawa 20 rekat, ejmaýy mesele, dört mezhepde tarawa 20 rekat, ondan azy mezhepde ýok zat. Şoňa dogry däl diýip aýtmaly. Şol bir bir çukura tüýkürilen gürrüň. Emma gynansak-da gelip-de o gapdalda-da bar suratynda, ýagny etseň edamaly, bolsa bolýa diýen gürrüň aýtýar. Oşoňa meňzeş men oň hemme gürrüňlerine gulak asyp göremak, ýöne şu bir näçe mowzuk ki şol meň ýadyma düşüp dur, şu zatlaň hakynda şoň barahym bir ulakan ýalňyşlygy bar, gerekli ki şu Hudaýyň bendesi, ýagny barahym bir Mezhep boýunça millete jogap bersin. Eger sen Hanefi mezhep bolsaň, Kuran başymyzyň täji, aýt Kurandan. Mufessirleňkä görä. Hadys gözümiziň nury, aýt hadysa görä. Muhaddisleňkä görä. Ýöne sözüň soňy fykhy meselelerde, etikady meselelerde Hanefi mezhebiň düzgüni näme bolsa, şoňa görä aýtmaly ki gynansak-da, Hanefi mezhebi dogry okymadyk derekli, kamyl okymadyk derekli, inçeme ýerde ýalňyşyp, Barahym hiç bir şu düzgünde bir dogry duranok. Bu geçen wideolaryna özüň gulak assaň görüň. Arada men hop özüm bir gürrüň etdikde biz hop bir öz özüň oturyşyp açylyşaňda bolmaýarmy diýerler-de bilýäň. Men dogrusy Hudaýyň bendesi bilen telegramda bir aýdyşdym, diýişdim. Hulasa o-da aýdan zady boldy. Men ondan-da peýdalandym, o-da menden peýdalandy. O men ahyr şi tarawan gürrüňini orta oklap sen ştada inälekem Bir 20 rekat-a diýipdirsiň, näme sekiz rekat diýip aýtýaň, okysaň-da bolýar diýip aýdaňda, o çaga şuny boýun alman ulakam bir maňa bir iş boldy, jan gardaş öz aýdan gürrüňi näme eken. Ahyrda soň boýun aldyrdym ki, ýöne gynansak-da şol aýdan kepim hä mezhepde ýalňyş-ow ol, beýle däl-ow diýip yzyna dolanmasy şoň gyn boldy. Şo taýdan özümiz bilelikde, ýekelikde oturyp açylyşmaklygy başarmadym dogrusy. Ýogsam muň hakynda men öňräkden bäri soralýar men aýtýan dogrusy men hakdan çekiligijim ýok. Töweregime meni asan adam üýşürjek bolsam men töweregime men ýolma taýfadan ýolma taýfada oýnak edip bir kep aýtýarlar garpyz-da ýarsaň içinden ýolma çykypdyr diýýär. Niräk barsaň bar ho gumdagdyr neftdagdyr o taýda bar şu taýda niräk barsaň umumy ýolmala bar. Men eger dünýe malyň yzynda bolsam adyň yzynda bolsam abraýyň yzynda bolsam ýene bir zadyň yzynda bolsam Men ýolma taýfaň bedgatlaryna hawa diýsem, menem şolaň arasynda bir palaň kişi bolup ýörmeli adam. Maňa o zatlar gerekýä, Allatalaň razylygy gerek. Wah, şo suratynda görseň maňa hem bir döwletden gorkup, sen wehhabi bir zat diýip agzaýaň diýende gürrüň maňa aýtdy. Begmuhammet gürrüňlerden habary ýok-da. Sen wehhabi wehhabi diýip sen şo meni wehhabileri söýemak-da gawur men aýtýan. Sen şu döwletiň gürrüňi bolansoň, Eýranyň döwleti wehhabileri söýmänsoň men oňa wideomy berdim men ol bi döwletiň adamlary öz düzgünlerinde Kerbela diýýärler pyýada gitýär zat etýärler. Näme meň beren gürrüňim men döwletden öz hakymy aýtmaklykda çekilip duran adam däl dogrusy. Otam. Sözüň gysgasy şi, ha, sözüň gysgasy şi, Begmuhammet Allanazar özüniň zähmetkeş oglan, köp türkmen ýüre hyzmat eden adam, ahullaň adyny tutup, şolaň mana şu suratynda etýän ýalňyşda düşündiren ýerleri gataňrak aýtýanlary men kabul edemak, sylag-hormat bilen aýtmaly diýýän, o jüre bir düzgün bar bolsa men kabul edemak, ýöne aýdan zatlary şolaň hakynda, bedgatlaryň hakynda, sünnetiň hakynda oňa nahak diýip bolmaýar. Elbetde, haýsy bir zatda bolsa, mezhebe görä bolmaly. Ine, kem, menem Allahun, arada ony gürrüňdeş bolamda özi bilen, Men-de seňkiden aýtjak bolsam başarýan diýipdi. Aga, men ine iki elim galdyrygly, men beren gürrüňimi haýsy bir ýeri henefi mezhebe ters bolsa, ine Allahun, şu kitap şeý diýýär diýip, men bilen oklaşsynla, meň delilim ýoklugy sabyt bolsun-da, men özüm öwrüläp gürrüň berýän, şu taýda men ýalňyşypdyryn diýip. Şu wagta çenli-de dört-bäş sapar eden işim özde. Bir sapar-da, iki sapar-da, men ýalňyşan ýerlem boldy. Tahyrynda ýalňyşypdyr, öwrüläp gürrüň berdi maňa, men ýalňyşypdyr diýip. Sözüň gysgasy şol. Jamsyman dogan, başga soragyň bolsa. Dogry agam. Şu Abu Hanife diýip biri bar, şu nämede seň efiriňe girip otyr-da, şu neme ýokary alaý-da diýýär. Abu Hanife diýip. Başga ol ýazgyly soraglary getir heniz. Ýazgyly soraglar. Kän sorag ýazypdyrlar, ol hak olaňky-da, nowy olaňky. Şol al diýip ýazypdyrda. Başga sorag bärde. Başga bir depäň gözde sorag bar. Bir depäň gözde. Diňe gygyryşdyrlar. He? Depede ýazylan gürrüň bar. Şu diňe Allah be Muhammedden Allah razy bolsun diýip aýmat ýazsyrlar aý bari. Amin. Doga kabul bolsun bendeleň. Biz oňa ýamanlygymyz ýok.